Ukrayna resmilerinin habar bermegine göre Rossiya harp jinçiligi üçin Kerch köprüsini esasy gatnaw ýolu höküminde ulanýar. Ähli ok ýaraglary, tehnikalary Krim ýarymadasyna Kerch köprüsiniň üstülen gatnadýar. The objective is to reclaim the whole of the Crimea because it's our sovereign territory. Prezident Zelenskiy Ukrainanyň Krimi ýyzyna gaýtaryp aljakdygy iki uçsuz. Biz 1991-nji ýyldaky gol çeken territoriýamyza çykmalydyryz. Ukrainanyň territoriýasy elde girilmesizdir, diýip gaýta-gaýta dile getirýär. Şeýlelik bilen Kerch köprüsini partlatmaklyk Rossiýadan gelýän harby tehnikalaryň dowamyny kesmek üçin ulanýan ýalňyz çykylgady. Ответ со стороны России, конечно, будет. Muňa jogap edip Putin merkezi telewideniyede Ukraina gaýtarjak jogabymyz rehimsiz boljakdyr diýdi we Ukrainanyň iň ejiz goranmany ukypsy sebäplerini, galla guradyljak deňiz portlaryny, uzak menzilli ok ýaraglaryny ulanyp ýyzygiderli bombalaýarlar. Ukrainanyň Krimi ýyzyna gaýtaryp almaga çyny bilen çemeleşýändigine göz ýetiren Rossiya FSB'si Krimden Rossiýaga giden ýeketek alternativ ýolunda bilgaslayan ulyk trafigini döretýär. Adamlary dürli bahanalar bilen 24-48 sagatlyk nowatlarda saklaýar. Ýaşaýjylary we turistleri Krimden çykarwan ýerine turistlere arzan baha dyn çalyş sebäplerini satyp Krimi turistlerden doldurmak isleýär. Maksat Ukrainanyň Krimi bombalamagynda kynçylyk çykarmak. Häzirlikçe Ukraina resmileri Krimiň ýaşaýjylaryna we turistlere sosial medialaryň üstü bilen Krimi taşlap gitmeklerini isläp duýduryş berýärler we ýarag, tehnika, ýangyç ambarlaryny bombalaýarlar. Putin'e önkoynan oynlary ýaly ýene-de bir oýun garaşýar. Ol hem gallaýny. Belki bu oýunda utup bilerin diýen maksady bolan Putin eleçen kartyny hilegerlik bilen ortaga oklaýar. Ol özüniň öňe süren talapnamalary berjä edilmesi, onda galla şertnamasyndan çykjakdygyny aýdyp nowatdagy hemlesini atdy. Talapnamada Rossiýanyň sanksiýalardan boşadylmagyny, esasy banklaryň Swiftleriniň gaýtarylyp berilmegini, Rossiýa bilen dünýä ykdysady sowdalarynyň dökadylmegini talap etdi. Garaşsyz ekspertleriň aýtmagyna görä, Putiniň Ukrainany dünýä bazaryndan daşlaşdyryp, özü onuň ornuny eýlemek, şeýlelik bilen Ukrainany häzirki agyr döwürde galladan gelýän ýeketek girdejisinden kesmek, bu bolsa diňe Ukraina halkyny gönüden gönükge nasyda itermek däl, eýsem Afrika we Arap ýurtlarynyň esasy iýmiti bolan gallanyň öňüni kesip, emeli açlygyň döremegine sebäp bolýar.